24-nji jelese imany ýakyndan Elhamdülillahi Rabbil alemin Wessalatu wessalamu ala seyyidina seyyidil enbiýai wel mursalin we ala alihi we sahbihi ecmain Elhamdülillah musulman doganlarym hemmejigimiz keleme aýdypdyr La ilaha illallahu Muhammedur Rasulullah Şu kelimeyi La ilahe illallahu Muhammedur Resulullah diýeli kelimeyi iman diýýär. Indi haýsy bir adam musulman boljak bolsa, ýa haýsy bir musulman musulmançylygy ýaşamaklygy öwrenjek bolsa, musulmançylykda maksadyň nämedigini biljek bolsa, musulmançylykda hakyky duýgy, etigady düşünjek bolsa, Musulmançylykda näme söz, näme ygrar, näme bir wäde barlygyny biljek bolsa, awal başdan şu La ilahe illallahu Muhammedur Resulullahyň hakynda bir bilmeli zatlar bar. Düşünmeli zatlar bar. Kafir eger kafir bolup gezip ýa musulman boljak bolanda, şu günki gün eger dykgat etýän bolsaňyz şu täze musulmanlar, erkekden zenanalar, Parh etmeýär şu älem jahanda nagadar ha musulman bolýarlar bar. Dag çaşy gewräjik men öwreçki. Nagadar ha musulman bolýarlar bar. Eger dykgat etýän bolsaňyz şol täze musulmanlar musulman bolandan soram pygamberimizi meňzejek bolup başyna gyý. Namaz okyşyny da görseň bar ahym sen sahabalaň dessanlaryny sen kitaplarda okaýarsyň. Şolaň bar bolup durşuny sen bar şu zat ýadyňa düşýär. Zenanlaryň hijabyny görseň. Oglan-uşaklaryň edep-terbiýesini görseň, şol Sedr-Yslamdäki juş, huruş, iman, ýakyn şo täze musulmanlarda görülýär. Olaň çekýän kynçylyklaryny görseň, etýän harçlaryny görseň, etýän harajatlaryny görseň, bolup ýörüşlerini görseň, daş-töwereklerine etýän mähebbetlerini görseň, Yslam din derekde, hatda ol farza dursun, wajyp dursun, sünnet dursun, mustahap dursun, mustahap ki nihaýatda mustahaba çenli, hatda şu mustahaba çenli-de barýan, gaýymdan gaýym edip bolup ýörşüni görseň, özüň geň galýarsyň, pikir etýärsiň ki, sen sahaba göremika diýýärsiň. Näme parh beripdir şolara? Şu täze musulman boljak bolýan şu zamandaky kafirler şu la ilahe illallahu Muhammedur Resulullah düşünip aýtýarlar. Oça bir düşünip aýtýarlar, şony bir ýürekden aýtýarlar. Düşünip aýtýarlar, şony boýun alyp aýtýarlar. Bir wagtda bir jemaat tebligy doganlar, şu giden adamyň özi aýtdy da maňa. Kadyr Neýmani özi maňa gürrüň berdi. Bir wagtda şol gaýrak gidenine jemaat gürrüň beripdirler beýle. La ilahe illallah Muhammed Resulullah gürrüň beripdirler. Muň manasyndan gürrüň beripdirler. Muň maksadyndan gürrüň beripdirler. Muň isleginden gürrüň beripdirler. Muň tagazasyndan gürrüň beripdirler. Şol Lä ilahe illallahu Muhammedur Resulullahdan her bir musulman, awal başda musulman boljak. Ikinji her bir musulman bäş zady bilmeklik gerek. Awal lafzyny dogry aýtmaly, manasyny düşünmeli, maksadyny bilmeli, fazylaty näme, islegi näme, tagazasy näme, Lä ilahe illallahyň bizden näme islegi bar, şony bilmeli. Onsoň şony bilenden soňram hemme zat eliňe gelýär. Onsoň şonda jemata gürrüň beripdirler. La ilahe illallah Muhammed Resulullanyň isleginden, tagazasyndan, manasyndan, maksadyndan, etigadyndan gürrüň berlende, geliň onda adamlar, şuny yhlas bilen La ilahe illallah Muhammed Resulullah diýip aýdylan aýdylýanlarynda bir näçe nefer Türkmenistana çakyp gezer gider-ä. Musulman atly doganlarymyz bir näçe nefer aýtdy diýýär. Aňyrakda biri durup diýýär. Men etjekkä diýdi. O näde etjekkä? Muň elinde gürrüň bar diýdi. Siziň düşündirişiňize görä muň elinde gürrüň bar diýdi. Seň aýtýanyňa görä men amal etmeli bolsam, men la ilahe illallahu Muhammedur Resulullany seň aýtýanyňa görä düşünmeli bolsam, seň aýtýanyňa görä kabul etmeli bolsam, men onda arak etmeli bolýan diýdi. Men içgin etmeli bolýan diýdi. Men namaz galdyrmaly bolýan diýdi. Men içer maşgala ýagdaýlama onda hejabyna gaýym durma bolýan. Men halal iýme bolýan, haram den görän çekme bolýan. Men aýtjakkä aý baba beýlede dä. Ýuwaş ýuwaş gaýymlaşarsyň. Ýok, men başarjakkä şol turup gitdi diýýär pul. Turup gitdi diýýär. Näme diýip, şoňa düşünipdir. Şu günki günde täze musulman bolýanlary görseň, şolar şu kelimäni aýdypdyrlar-da, düşünip aýtýarlar, Düşünip aýdansoň kül bitin ýaşaýyşlar fark etýär. Düşüngiler fark etýär, duýgular fark etýär, ahlaklar fark etýär, ýüzi-gözler fark etýär. Pygambere meňzeş boljak ol başyna gaýt. Pygambere meňzeş boljak ol başyna gaýt. Näme şol düşünip aýtýarlar. Indi biz indi musulman bolup, şoň keşi kelime-i la ilahe illallahu Muhammedur Resulullah düşünmän aýdypdyrys. Düşünmän manasyny gelip ýet. Düşünmeklige aladamyz ýok. Biz bilemzok da, gelip ýet görseň manasyny dogrusy öz aýdan kebimize, beren sözümize, eden wädämize hylaf barýas, günäkärligimizi bilemzok. Awwal başda bolsa La ilahe illallah Muhammedur Resulullah hakynda awwal başdan 5 zady bilmeli. La ilahe illallah hakynda. Awwal başda näme bilmeli? Lafzyny dogry aýtmaly. Lafzyny dogry aýtmaly ta ki şo manasynda bir fark gelmez ýaly. E şo farsyda da merdiň üstüne okasaň näme bolýar? Mort bolýar. Mert bolýar erkek adam, mort bolýar öldi. Gel, türkmençe gel diýýäňde, üstüne okasaň näme bolýar? Gül bolýar. Şeýdämi? Nagat parh etýär. Nagada parh etýär. Bir entejik hereket üýtgände mana üýtgeýän bolsa öz dilimizde, fars dilinde, arap dilinde-de şeýle. Şuny dogry suratynda La ilahe illallahu Muhammedur Resulullah diýmeli. Bäzden görýänem şeýle musulman doganlarym La ilahe illallahu diýýär, bilýäňmi? La ilahe illallahu ýalňyş şo. Ahyry näme? Herde şeşim bar-da. La ilahe illallahu Muhammedur Resulullah diýmeli. Manasy näme? Lä ilähe illallah, ýok laýygy ybadaty, laýygy etaaty, laýygy muhabbeti illallah, Allah jelle jelaluhdan başga Muhammet sallallahu aleýhi we sellem şoň iberen pygambary diýip aýdypdyr. Allahdan başga men laýygy ybadat bilmeýän, Allahdan başga men laýygy etaat bilmeýän, Allahdan başga men laýygy muhabbet bilmeýän Muhammet sallallahu aleýhi we sellem-de şoň pygambary diýip aýdypdyr. Maksady näme? Maksat şi Lä ilahe illallahdan maksat şi ki şu duýgy, şu düşüm ýürekde döresin ki şu älem jahanda şu wagt nagadarha zatlar bolup dur. Geçen zamanlarda nagadarha zatlar bolupdyr. Adam aleýhissalamyň wagtynda, Şeýs aleýhissalamyň wagtynda, Nuh aleýhissalamyň wagtynda, Ybraýym aleýhissalamyň wagtynda, Isa aleýhissalamyň wagtynda, Musa aleýhissalamyň wagtynda, Dawut aleýhissalamyň wagtynda, Isgender Zulkarneýniň wagtynda, ha, Hydyryň wagtynda, Elýasyň hakynda aleýhimessalam. Tamam musulman patyşalaryň wagtynda. Geçen zamanlarda näme bolupdyr da indi? 7000 ýyl eýläk, 800 mende şu Adam ata ýeriň ýüzünde ýaşap bereninde diýýär-de. Adam ata ýeriň ýüzünde ýaşanlygynda şimeden ne diýýär? Şu inçe bir ýyl içinde ol näme bolup geçipdir, gün dogupdyr, aý batypdyr, her näme bolupdyr, ýagyn ýagypdyr, ýer titräpdir, şuň hemmesine owal başdan şy ýagyn etmeli, şy maksat, şy, la ilahe illallah, şy, şy baradaky duýgy ýürekde oturmaly, ki şularyň hemmesi Allatagalanyň emri-eradasy bilen bolar. Şu wagtda näme bolup dur älem-jahanda, şu ynanç ýürege gelmeli, älem-jahanda her näme bolup dur, şuň yzynda Allatagalanyň emri-eradasy bar, Allah Teala emri-erada etmese, hiç bir mahlukdan hiç bir zat bolmaýandygyny ýagyn etmeli. We geljekde-de şeýle. Ta kyýamata çenli, ta binahaýat ki dünýä, bu dünýe tökenjek, emma kyýamat tökenjek däl, älem Hudaý Tagalanyň ýaradan zatlarynda her näme bolup dur, Şu ynanç ýürekde durmaly ki, fakada fakat her näme bolup dur, Allah tebarek we taalaň emri eradasy bilen bolýar, Allah teala erada etmese hiç bir zat bolmaýanlygyny ýagyn etmeli. Türkmen şoňa näme diýip durasam? Taňrysyz ýelek başy gymyldamaz diýýärler. Älem jahanda her bir zat boljak bolsa aňyrda näme bar? Allah taalanyň emri eradasy. Her bir nygmat eden tutdaş bar. Hamana sen şu wagt ekerançylyk ekildi şu wagt. Ýaňy ýagyn ýagman durdy. O biziň gaýramyz şoralaňly zatla çykybilmän durdy. Ýerden bir zat gögerjek bolsa, aňyrda näme bar? Allah Tagalanyň emri-eradasy bar. Afaraýtum ma tahrusun? A antum tezra'unahu am nahnuz-zari'un? Nahnu ja'alnaha afaraýtum ma tahrusun? Aýa siz ekýän zatlaryňyzy gördüňizmi diýýär Allah Tagala. Nagadar ha arpa ekildi, nagadar ha bugdaý ekildi. Biziň türkmen il arasynda nagadar ha badamjandyr, sebzijatdyr, nagadar ha zatlar bütin ýeriň ýüzünde ekilýär. Afaraýtum ma tahrusun? Aýa siz ekýän zatlaryňyzy görýärsiňizmi? Antum tezra'unehu aýa şony siz gögertýärsiňizmi? Am nahnuz-zari'un ýa Allah Taala aýtýar, biz gögertýäris diýýär. Kim gögertýär şony? Allah jelle jelaluhu gögerdip dur şony. Başga hiç kimiň ygtyýary ýok. Başga hiç kimiň ygtyýary ýok. Fakat yhk aýdýarsyň, döhk aýdýarsyň, gömük aýdýarsyň, Galanyny gözläp dursuň, şu ýagyn ynanç ýürekde oturmaly, keşe älem-jahanda her näme gögerjek bolsa, her näme ösjek bolsa, her näme miwe berjek bolsa, saga beklejek bolsa, hoşa beklejek bolsa, şuň hemmesiniň aňyrsynda näme bar? Allah Tagalanyň lehul halku wal emr, ýaratýan hem şol, dessur berýän hem şol, şo ynanç ýürekde oturmaly, älem-jahanda näme bolsa, Allanyň emr-eradasy bilen bolupdyr. Allah emr-erada etmese, hiç bir zat bolmaýar. Türkmen näme diýýär agam? Bulut ýagar, näme diýýär? Bulut ýagmar, buýruk ýagar. Indi hem bulutda geçýär. Häli şunda ýagyn geljek, ha ýagyn geljek. Ýagyn geljek, ha ýagyn geljek. Bulut ýagmaýar gardaş, buýruk ýagýar. Afaraytum afaraytumul ma'allazi teşrebun a antum anzaltumuhu minel muzn Am nahnul munzilun, Afaraytumul ma, Aýa siz gördüňizmi, ol bir suwy ki, teşrebun siz içýärsiňiz? A antum enzeltumuhu minel muzn, Aýa şony bulutdan siz inderýärsiňizmi? Am nahnul munzilun, Ýa bize Allah inderýärsin diýýär. Suwy ýagyn ýagdyrmakda kimiň ygtyýary bar? Allah Tagaladan başga hiç kim ýagyn ýagdyryp başarmaýar. Allah Tagaladan başga hiç kim şu bulutlardan ýagyn ýagdyryp başarmaýar. Her bir ýagyn ýagmaklykda, her bir bulduň ýagmaklygynda, her bir katre baran ýagynyň ýere inmekliginde şuň aňyrsynda näme bar? Allah Jelle Jelaluhunyň nämesi bar? Eradasy bar ýagny. Ala, gabatdan gulak asýan Allah Tagala, lehul halku wal emr. Ýaratmaklyk Allah Tagalanyňky. Nä? Dessur-da şoňky diýýär. Dessur-da şoňky. Ýaratmaklyk kimiňki? Allah Tagalaňky. Ine eken sen şu wagt ýylda müňlerçe çaga bolýar. Ýylda müňlerçe çaga bolýar. Şu wagt müňlerçe çaga eneleň gewresinde şu wagt bar ahim täze nagda ha şu wagt nutfasy gaçyp dur. Nagda ha 10 gün bolupdyr, 5 gün bolupdyr, 15 gün bolupdyr, bir aý bolupdyr, 2 aý bolupdyr. Ýüzlerçeden gulak, müňlerçeden bar ahim burun, Müňlerçeden aýak, müňlerçeden gewüt, müňlerçeden maňa şu bolan wujut dogrulanyp dur. Allah Taala Kuranda näme diýýär? Afaraýtum ma tumnun? A antum tahlukunahu am nahnul halikun? Afaraýtum ma tumnun? Eý ynsanlar ki, siz Allahny ýatdan çykaryp dursuňyz Jel Jelaluhuny, öz Halykyňyzy ýatdan çykaryp dursuňyz. Hemme zat gözdelýär, hemme zat ýada düşýär, şu gün Allah Taala ýada düşenok. Näme diýip? Şon Allah Tagaladan az gürrüň bolýar, bilýäňmi? Allah Tagaladan az gürrüň bolýar. Adamlar sen şoňa görä, şu otag şu wagt gyzgyn. Gyzgyny görýän ýok, emma gyzgynlygyny aňlaýaň. Ýel ösýär, göreňak, aňlaýaň. Gyzgyny göreňak, aňlaýaň. Sowga görýär, göreňak, aňlaýaň. Ajygmany göreňak, aňlaýaň. Ganmaklygy göreňak, aňlaýaň. Ýel ösmekligi göreňak, aňlaýaň. Başga nämäni aňlaýaň? Derdi göreňak, aňlaýaň. Ha. Kellagyry göreňak aňlaýaň, emma näme diýip görmeýän Allatagalaňy aňlamaýaň, çünki ýürekler hapalanypdyr, ella maşallah. Ýürekler kirläpdir. Ýürekler garalypdyr, Alladan eşitmäpdir, Alladan aýtmapdyr, Alladan manasyny bize diýilmäpdir, Allatagalaň kalbyň ihsas edene. Indi şu kalp bar-a şu kalp. Şu kalp Allatagala ihsas etmeli, barlygyny ihsas etmeli. Näme diýip? Çünki Allatagaladan aýdylan-a. Hemme zat ýadyňa düşýär. Şu wagt biri saňa motor berse, biri saňa maşyn berse, biri saňa öý berse, biri saňa sagat berse, biri saňa mobaýl berse, biri saňa barahym süpürgiç berse, biri saňa ýüzük berse, her kim her näme saňa zat bersin, şoň göreňde şu eýesi ýadyňa düşýärmi ýa düşenokmy? Ta ölinçäň, ta ki şo zat ba, ta ki şu Ibrahim iki taý köwüş aýaňda ba, şo tarap ýadyňa düşýär. Palany maňa muhabbet etdi, palany maňa berdi, palany etdi. Emma Allah jelle jelaluhu hemme zady berip duran şol, şol Allah Taala näme ýada çönak? Çünki Allah Taalanyň berýänliginden, Allah Taalanyň gudratyndan, Allah Taalanyň edermenliginden, Allah Taalanyň bagşadylygynden, Allah jelle jelaluhudan gürrüň ýok arada. Hemme kişiden gürrüň bolýar, Allah Taala'dan gürrüň ýok. O elbetde biz bar ahim, onçalla okaýan wagtymyz, oňa wagt neme wagtyrak derýa gitýär dursun. Biziň şu süzgüçimize olar yslamy diýerler. O hem derýa çekýär-de. Şol agyda çekýär. Her kim näçe geldi-de näçe geldi. Näçe geldi-de näçe geldi. Men diýýän bular hiç haýsy, hiç bir haýsy näçe berdi diýip aýdanak diýýän. Hemme kişi näçe geldi diýip aýtýar. Näçe berdi diýen ýok. Gözüň görenak. Gulak deşdi-la. Etekde näme bar? Hiç zatdan habaryň ýok. Oklaýarsyň, şabyrdyklap çykýar. Ýöne näçe geldi diýende, bu näçe berdi diýen ýok. Näme diýip, şol hakyky berýänden gürrüň ýok. Allah Tagala ýada şeýle. Iň hem ogluň bar, gyzyň bar. Iň hem adam günde müňlerçe çagalar dünýä gelip dur. Allah Tagala şoň gudratyny aýtýar. Afaraýtum ma tumnun? Aýa siz öz dökýän suwuňyzy görýärsiňizmi? Antum tahlukunahu am nahnul halikun? Aýa şony siz ýaratýarsyňyzmy ýa biz ýaratýarys? Gürrüň şo suwuň üstünde heniz. Suwuň üstünde suw kim ýaratýar? Suw ýaradypdyr-da, soňra bir göwrä gaçypdyr. Kim ýaratýar? Allah jelle jelaluhuň ýaratmaklygy. Şondan başga hiç kimiň dehalaty ýok eken. Oklapdyrlar bir ýeri, kop gap-garaňky ýere, gap-garaňky ýere. Ýahlukukum fi butuni ummatikum, Allah biz ýaratýas sizi diýýär. Eneňiziň göwresinde halkan min ba'di halkin, merhele-merhele fi zulumatin selas, üç däne garaňkylyk, gap-garaňky diýýär içi. Şu gap-garaňkyň içinde şeş-şeýle akja, gözi ýyldyrap duran, gaşylja, kirpiklije, gülüp duran, ýyljyryp duran, aglap duran şeş-şeýle bir zat çykarýar. Kim etýär? Allah jelle jelaluhuň işi. Allah jelle jelaluhuň işi. Asmany gözleýärsiňiz, binahaýat jahan. Aňňalyp galmaly her şoňa bolýar. Binahaýat jahan. Gidip ýaty aňyrsy ýok. Ammen halakas-semawati wal-ard, Men Allah soraýan, asmanlary ýeri ýaradan kim? We anzala lekum mines-semai ma'a, kim ol zat ki, siz üçin depeden ýagyn ýagdyrýar? Kim şol? Allah jelle jelaluhu. Fe anbatna bihi hadaika zata bahja, Biz Allah şol siz üçin bag-bakjalary ki, awadanlygyň eýesi, rownak sersebziň eýesi, ýaşylynyň eýesi, fe anbatna diýipdir Allah Tagala. Biz gögertýäs şony diýipdir. Mä kâne lekum en tunbitu şejeraha, siz başarmaýarsyňyz baglary gögertmeklige. Kim başarjak Allah Tagaladan başga? Allah jelle jelaluhu Halyky ýekta şol. A ilahum ma'allah, aýa Allah bilen başga ilahi barmy? Bel hum kawmun ýa'dilun, belki bular bir kowmy ki, kejrebi etýärler. Ammen halakal arda, ammen jagalal arda karara, kim ol zat ki, şu ýeri mähellezini gezipdir, we jagala hilalaha enhara, kim ol zat ki, ýeriň arasynda suwlar goýupdyr, kim şo? Allah jelle jelaluhu. We jagala laha rawasi, daglary ýeriň depesinde goýan kim? Kim şol? Allah jelle jelaluhu. We jagala beýnel bahreýni hajiza, iki derýaň arasynda, süýji derýa, şor derýa, arasynda perde goýan kim? Kim goýupdyr? Allah jelle jelaluhu. Şondan başga hiç bir halyky ýok. Her nämäň özi zaten her çeti gözde. Nygmatlar sanamakdan kän. Resulullah aleyhisselam öz mübarek sünnetine mutabyk bize her bir nygmaty göreňde Allah Taala ýadyňa düşer ýalak edipdir. Ýöne gynansak-da musulman şu günki gün şol pygamberiň öwreden dogasyny ýa bilenak, ýa bilse-de şo pygamberiň okaýan doganyny manahym düşünenak, Allah ýadyna düşenak. Hamana näme ýaly? Aýak ýola girýäň. Çykýarsyň. Girip çykmazak barhaň girmez-ä giripdir depeden, çykmazak çykmasa ulakam bir dert. Çykandan soň näme diýýäň? Elhamdülillahillezî ezhebe annil eze. Şükür Allaha ki meni şol ezýet berýän zatdan menden aýyrdy we afani meni afyýet berdi diýýär. Gelýärsiň aýnaň öňüne. Allahümme ente hassente halki. Ýa Rabbi Allah, sen meni owadan ýaratdyň. Fe ahsin huluki, ýagny meň ahlagymda gowulandyr. Pygamber lähze-be-lähze Allatagalaň nygmatlaryny öwredipdir ýatlamaklyga. Aýnaň öňüne barýar. Ondan soňam, zäher kyljak bolýarsyň, Bismillahirrahmanirrahim. He? Ýüzüňi ýuwýarsyň, eliňi ýuwýarsyň. Şu suratynda gelýärsiň çaýyň başynda. Hudaý Tagala sufraň başynda gözle, porum-porum nygmat bar. Felýanzuril insanu ila taami, ynsan öz taamyny gözlesin diýýär. Nireden gelipdir şu suraň ýazyndaky ýazylady? Hala sura ýazyljak nireden gelipdir? Anna sababnal ma'a sabba, biz depeden ýagyn ýagdyrdyk diýýär. Summa şakaknal arda şakka, siz diýýär ýeri gömüp gaýtdyňmy? Ýeri ýaran biz diýýär. Feambetna bih, biz Allahdan şony gögertdik diýýär. Biz gögertdik diýýär. Sufraň gözleýände tamam Allatagala ýadyňa düşmeli. Allatagala ýadyňa düşmeli. Gapdalynda zenanaň oty. We min aýatihi, Allatagalanyň bir ulakan nyşanylarynyň biri näme? Halaka lekum min enfusikum azwaja, siziň öz wujudyňyzdan özüňiz üçin bir däne diýýär, zowç ýaratdy diýýär. Hudaý saklasyn, eşek ýalak ýaradan bolsa näme etjek şuny? Ýanyndaky ýoldaşyň hi, sygyrdan ýaradan bolsa, şu siz şu bilen ýaşamaly diýen bolsa bilýäňmi? Goýundan ýaradan bolsa, itden ýaradan bolsa, başga bir janawar bolsa-da, özümize meňzeş bolmasa, näme bolardy? Çäräň näme seň hi? Zendigi tagam bolardymy? Wa min aýatihi halaka lekum min anfusikum azwaja. Siziň öz wujudyňyzdan özüňiz ýaly Allah size zawj ýaratdy. Aýalyň bilen kim ýadyňa düşmeli? Allah jelle jelaluhu ýadyňa düşmeli. Allah jelle jelaluhu her bir nygmatyny Kuranda şeýle ýekan-ýekan nagadar nygmatlaryny aýdypdyr, ki wadaýym her bir nygmat görende Allah Taala ýadyňa bolsun. Olanjyk görýärsiň. Allah Taala şol zat eki Allahu allazi ja'ala lekum min anfusikum azwaja we ja'ala lekum min azwajikum siziň zenanlaryň wujudyndan şu Allah jelle jelal benin oglan şo şo ýaratdy diýýär. We hafada agtygyň bolýarsyň, hoş bolýarsyň, onda şo ýaratdy diýýär. Her bir zady gözle, asmany gözle, bagy gözle, dagy gözle, hemmesi şu ýakyn ýürekde oturmaly, ki şu älem-jahanda her bir zat bolup dur, Allah Tagalanyň emri-eradasy bilen bolup dur, Allah Tagala erada etmese, mahlukdan hiç bir zat bolmaýarlyk. Äwwelin gadam la ilahe hakynda şu ýakyn ýürekde oturmaly. Ýymryk ýaljak oglana Abdullah ibn Abbas diýýär, Abdullah, ýymryk ýaljak oglan. Pygamber Horasan bilen eşege münüp barýar. Pygamberiň yzynda otyr. Oglanjyga pygamber agyda öwretýär. Ýa gulam, uallimuka kelimatin ýenfa'uke, ihfazillah ýahfazke, ihfazillah tejidhu tujahake, wa'lam ennel ummete lew ijtema'uke ala şeýin, lew ijtema'uke ala şeýin Lem ýenfe'uke bi şeýin illa ma keteballahu lek. Ýa gulam, eý oglanjyk diýip diýýär. Uallimuke kelimatin, men saňa bu närseni kep öwretjek diýip. Ýenfe'uke saňa peýda berer diýip. Awalky näme? Ihfezillah ýahfezke. Allah Tagalaň aýdanyny gory, namaza gaýym bol, namaz jemata gaýym bol, sünnete gaýym bol, hijaba gaýym bol, halala gaýym bol, haramdan gaçmana gaýym bol. Takwa ygtyýar et, ihfezillah, Allaň aýdanyny gory, Allah seni goryar. Jüňjek gorymaly şo dagyň. Hemmesinden umydwar bolmaly şol. Hemmesinden beter habardar bolmaly şol. Ýa näçe günlükde bimarsany ýolmuş deşler bolsa. Näçe günlükde bimarsany ýolmuş. Oň perasada ola, aňyrdan porum-porum adam gelýär. Gyýykçy, gurşup duran haýsy ýene bir zatlar, ýene bir zatlar diýip. Ol sebitde ahun molla bile kähe inäp batanaklar. Gözleri öwrenişipdir külden. Bakyýan çekmeli bolsa, bir zat etmeli bolsa, melide bilen nana bir öwrenişipdirler külden, derdi edaly öwrenişipdirler. Bir adam öwrenişýär-de ýuwaş-ýuwaş, öwrenişipdirler bilýäňmi? Gaty-gatydan kepleýärler hem bilen. Ol sen ne ahun molla, sylaglama tamdyma, ýok, asly enga-nenga. Omy içerde otyn, oň elinde kitap bar. Oň aňyrdan perestar geldi, Gelejenden sorady, Doga bilmisen, fal bilmisen, fal alýaňmy diýýär. Onda ýok, ol zat edenak diýýär. Özi gürrüň etdi, men gardaş ola kitap okady, hä doga bilýänçim näme? Men gorkýarla gardaş, öňden ýörtüp, ýene bir zat edip, men bu ne etýär diýýän özüm. Bu ne etýär? Gorkdy ha ola. Doga edýänçim ka diýip. Hany ki hemme zat Allah Taalaň elinde. Bir däne dogasy Türkmen şoňa kurman ahim betdogaýdan gorkýar. Betdogaýdan gorkma, doga kabul edýänden gork. Şondan gorkmaly zat. Hemme zada şoň elinde. Ýa gulam, eý oglanjyk, men saňa närsä kim öwretjek diýe. Saňa peýda berer. Ýumruk ýaly oglana pygamber etikat öwredipdi. Iman öwredipdi. Näme diýe? Ihfazillah ýahfazke. Sen Allaň aýdanyny gory, Allah seni goraýar diýipdir. Sen Allaň aýdanyny gory, sen Allah Taala görä bol. Allah Taala özünden başga 360 tane perişde bar biziň daş töweregimizde, bizi gorymyzdan çyryň goýupdyr. Olar da Allaň emrine işleýär. Nigahbanlar teýýar, şeýle bir muhafyzlar teýýar. Hemme zadyň bar gorajaklar. Emma haçan? Ihfazillah yahfazke. Yahfazunahu min emrillah. 360 tane perişde daş töwereginde her adamyňky diýýär hazir. Şu gadar nigahbanlar bar. Emma haçan goraýarlar? Yahfazunahu min emrillah. Ihfazillah yahfazke diýip. Allaň aýdanyny gory, ol-da seni gory. Allah seni goraýar. Perişdeler Allaň emrini işleýärler. Perişdeleriň elinde hiç zat ýok. Ihfazillah tejidhu tujahake. Sen Allah Tagalaň aýdanyny gory, sen Allaň mededini, nusretini, kömegini ýaşaýşynda görerin diýipdir. Rahy Huda diri zut dary, suhsuz nadary. Rahy Huda diri zut dary, suhsuz nadary. Huda bilen bolsaň, ir bolar, giç turar, maksadyňa myradyňa ýetirjek. Pygamber etikad öwretdi, ki näme? Sen tejidhu tujahake. Allaň mededini öňüňde görersiň, nusretini öňüňde görersiň. Hemme kişiden beter kimden gorkmaly? Allah Jelle Jelaluhudan gorkmaly. Hemme kişiden beter kimden umydywar bolmaly? Allah Tagaladan umydywar bolmaly. Näme diýip? Şol Allah Tagala hemme zat şoňa dursun. Ve izâ se'elte fes'elillâh. Diýmek gal olar pygamber ýatlar ötdi. Dileseň Allahdan dile diýipdir. Ve izâ ista'ante festa'in billah. Kömek talap etseň. Allahdan kömek talap et. Wa'lem minde bil ennel ummete älem jahan hemme ynsyjyn üýşsele ala en yenfa'uke bi şeyin saňa bir peýda berjek bolsa seni işe saljak sen palan etjek sen beýtjek sen şeýtjek lem yenfa'uke bi şey saňa peýda berjek adam bolmaz diýipdir. Illa ma keteballahu lek Allanyň ýazany bolar saňa. We ennel ummete eger älem jahan üýşse ala en yedurruke bi şeyin saňa zerer berjek bolýar o urar o pyçaklar ol işden çykaran o beýtmen o şeýtmen lem yedurruke bi şey Saňa zerer berjek adam bolmaz diýipdir. Jaduw eden, doga beren, tumar beren, hiç bir elinden geljek işi ýok diýipdir. Illa ma keteballahu lek. Allanyň mukadder edeni, biz onda hemme kimiň elinde? Allah jelle jelaluhuň elinde, diňe şo bilen bolmaly diýip aýtdy. Şi ýakyn ýürekde oturmaly. Hawa sen harpyny dogry aýtdyň. Manysyny düşündiň. Maksat näme? Maksat şi ki şi ynanç ýürekde oturmaly, şi älem jahanda her bir zat bolup dur, geljekde boljak, geçen zamanda bolupdyr, Allah Tagalanyň emri eradasy bilen bolýar. Allahsyz bar ahym, Taňrysyz ýelek başy gymyldamaýar. Şi etigat ýürekde oturmaly. Fazileti gezek galsa näme? Fazilet nagadar sogap baş kelemede hi? Sogabyndan hem aýtmaly. Sogaby nagadar göňde. E, hadysda gelýär-de, her kim la ilaha illallany yhlas bilen aýtsa, şu kelime şupur bir kelime diýe, dogruja asmana çykýar diýe. O arşa garşy gidä, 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 dogry arşa garşy barýar diýe. Beşerti ki näme? Şony aýtýan erkek, şony aýtýan zenana günahany kebiriden gaçsyn diýe. Günahany kebirden gaçsyn. Nähili gaçmaly? Şu şu la ilaha illallah tagazasy bar. Islegi bar bizden. Hemçe kişi älem jahanda hemme zat Allah'tan emri razasy boldy dämi? Şu kelemäň tagazasy bizden şi, şu älem jahan ýaradan Allah'yň aýdanyna görä bolsa, biz-de başardygymyza görä älem jahan ýaradan Allah Tagalaň aýdanyndan çykmaly däl diýýär. Islegi bar şu kelemäň. Tagazasy bar bizden. La ilaha illallanyň bizden tagazasy bar. Başga hadysda gelýär-de, Men kale la ilaha illallah muhlisan dehalel cennet. Her kim la ilaha illallany içi jany bilen aýtsa, jennete girer diýdi pygamber. Muhlisan diýipdir-de, içi jany bilen aýtsa jennete girjek. Ýa Resulallah, kile we ma ihlasuha. Ýa yhlasy näme bolýar diýipdirler. Sen şo bir dostuň saňa muhlis bolsa, hi? Bir dostuň muhlis bolsa saňa hyýanat edermi? Bir zenana adamsyna muhlis bolsa hyýanat edermi? Bir kärger öz başlygyna, işçiň eýesine arbap diýýärler. Arbap diýen bir geçki zat diýip. Eger şoňa muhlis bolsa, eli gyşararmy? Bir dükançy ýürekden dogry bolsa, ha, satymyna, alymyna kem-kän edermi? Bolarmy? Bir ogul ata muhlis bolsa, ataň aýdanyndan çykarmy? Bir adamda Allah Taala muhlis boljak bolsa, yhlasy barlyk çyn bolsa, men kale la ilahe illallah, her kim la ilahe illallah diýip aýtsa, ýa näme muhlisan diýipdir pygamber. Yhlas bilen aýtsa diýipdir. Dehalal jenne jennete girer diýipdir. Kile we ma yhlasu, ýa şol yhlasy näme bolýar? Näme bilen men muhlis muhlis däldigini? Onda diýipdir, en tahtiza we maharimillah. Şo keleme şony Haramdan galmaly. Nämeden galmaly? Şo kelime şony haramdan galmaly. Näçe galmaly bir kelime? Bir kelime sen näçe galmaly? La ilaha illallah Muhammed Resulullah. Boldy mu hamşy? Şu seni zinadan galmaly. Fahşadan galmaly. Allamadan galmaly. Göripçikden galmaly. Sakgal sıymadan galmaly. Başa näden galmaly? Tohum basamadan galmaly. Hemsaýaňa ezýet bermeden alyp galmaly. Gyýbatdan alyp galmaly. Töhmetden alyp galmaly. Şikerim alyp galmaly. Özüne noktasy ýok. La ilaha illallah Muhammedur Resulullah. Bir dört-beş noktasy bolsa çykmaly. Noktasy ýok. Şu bir kele bir nokta keleme seni fahşadan alyp galmaly. Ýalanlardan alyp galmaly. Musikydan alyp galmaly, wamdan alyp galmaly, bedgatdan alyp galmaly, şirkden alyp galmaly, gözden alyp galmaly, ryýa üçin bolmakdan alyp galmaly, adamyňa naperman bolmakdan alyp galmaly, zenanaňa zulum etmekden alyp galmaly, oglan-uşaga miras paýlaşjak bolaňda şondan alyp galmaly, hemsaýaňa ezýet bermeden alyp galmaly. Başga näme alyp galmaly? Sany agzasyn. Hijap. Hijabyňy raýat etmekden alyp galmaly. Ýüzüň örtmän gezmekden alyp galmaly. Näme alyp galmaly? Şu la ilaha illallah alyp galmaly. Näce alyp galmaly? Hä, şony düşüneňde alyp galýar. Adama duýgy gelmeli la. Düşüm gelmeli. Fähim gelmeli. O fähim gelen näme bolýar? Hä, şuň şeý diýdigi, men-de şuňa durmasam, men onda munafyk bolýan ha. Yzyndan-da imansyz gitýän ha, şuň yzynda gürrüň bar ha diýip, şony düşünmeli. Şo korona geldi dämi? Korona hakan düşüm geldi. Fehim geldi, duýgy geldi. Homara hem muň herekatlaryny gördüler, jamada etýän işini gördüler, adamlar gorkdular da, Homara hem salamlaşmalar üýtgedi. Toýlar üýtgedi, ýaslar üýtgedi. Biz heleliň ýüzüni örtüp bilmeýän edik, erkekler bara hem örtmän durdular. Biz helelere deskeş edip bilmeýän edik, erkekler bilen gabat gelmän durdular. Talarda güne täsir boldy. Toýlardan oňa täsir etdi. Näme täsir etdi meger? Taýakladylam bizi, pyçakladylam bizi. Aýatlarda üýtgetdi berekella. Näme etdi meger? Bir duýgy geldi orta, adamlar gorkdy. O, gardaş beýle hali. Müň etmeli zatlarymyň öňünde durmasaň, pişkirileri etmeseň, haýyr-harasat bolmasaň, gardaş öldürip ýatyr diýdiler. Öldürip ýatyr. Gorkly dälmi? Eýnen şondan müňlerçe, millionlarça barabar şol asman ýeri ýaradanyň kanuny şi La ilahe illallahu Muhammed Resulullah. Şoňa görä bolmasaň ak gün görermika diýme. Hoşbagty diýen zady görermika diýme. Bagtly bolarmyka diýme. Muwaffak bolarmyka diýme. Başy dik bolarmyka diýme. Hiç wagtda ak gün görmersiň ýa. Ak gün görmersiň. Haýsy bir adam men musulman diýip, La ilaha illallah Muhammed Resulullah düşünmese, ak gün görermika diýip. Näme diýip, şo bilen akda kanundan habary ýok. Koronany adyny eşidipdir. Indi koronadan gaçmaly la sen indi. Korona başyňa gelmez ýalak. Korona başyňa gelmez ýalak. Näme zat etmeli? Şo bilen ak barakam näme etdi? Owal ahyr Allah başyna gelýär şo. La ilaha illallahu Muhammed Resulullah. Ma tagazasy näme? Näme isleg bar? Pygamberimiz näme diýdi? Men kale la ilahe illallah. Her kim la ilahe illallah diýip aýtsa, muhlisan yhlas bilen aýtsa, dehalal jenne, jennete girer diýdi dämi? Kyle we ma ihlasu sahabalar soramagyň goýmakdy ýa Resulallah, yhlasy näme bolýar diýdiler diýýär. Men näme bolan bileýin men muhlislygymy? Onda an tahzize we maharimillah. Haramdan alyp galmaly. Näme haramdan alyp galmaly? Şu kebi düşünmeli we şeý diýdigiň bolýar şi. La ýok. Näme ýok? Sizde pul ýokmy? Puluň gürrüň däl. Lä, ýok. Näme ýok? Öýde çörek ýokmy? Çören-de gürrüň däl. Lä, ýok. Öýde motor ýok, motoryň-da gürrüň däl. Lä, ýok. Başga näme ýok zatda? Öýde gant ýokmy? Ýok, muň-da gürrüň däl. Lä, başy lä diýip başlapdyr, şuny bilýäňmi? Lä, ýok diýýär, bilýäňmi? Şu ýok, ne ýok diýip başlapdyr, şuny bilýäňmi? Şo-şo pygamber wagtynda ba diýerlermişdik baýramda. Pygamber zamanynda bu-da ba diýerlermişdik. Yslam gelipdir, lä, ýok diýipdir. Näme ýok? Lä ilähe, ilahi ýok diýýär. Ilah diýerler näme? Laýygy ybadat ýok. Laýygy itaat ýok. Laýygy muhabbet ýok. Ilahyň manalary şu. Lä ilähe, laýygy ybadat ýok. Fakat men Allany ybadat etýän diýip aýtdyr. La ilahe ýok. La ilahe ýok, laýyk itaati. Allahdan başga laýyk la ilahe ýok, laýyk itaati. Kimiň itaatini edýäň onda? Illallah Allahdan başga. Men Allahdan başga hiç kime görä bolman kabul edemak diýip aýtdyňyz. Türkmen şu başyny düşünmese näme diýýär? La ilahe illallah dil aýtýar. Näme diýip aýtdyk? Allahdan başga laýyk itaat ýok diýipdi o da. Allahdan başga hiç kime görä bolmaly däl diýdigi şi. Diňe Hudaýa görä bolmaly diýdi da şi. Emma näme etdi türkmen düşünmän ýazsaň, ile görä bolubermelidir diýýär. Halka görä bolubermelidir diýýär. Onsoň ilah kim bolýar? Ilahy şoň halk bolmaly. Ilahy şoň il bolmaly. Hiç bir ýerde Allah Tagalaň razysyny gözlemäni nebsine görä ýaşaýan adam hakynda Aý, ýüregine görä-de, halanyna görä ýaşaýar. Halan wagty iýýär, halan wagty içýär, halan zadyny içýär, halan zadyny gözleýär, halan ýerine gitýär, halan işini etýär, halan muamalasyny etýär. Öz halanyna görä ýaşaýar. Allah Tagala şoň hakynda Kuranda iki ýerde sorag sorapdyr. Eferaýte aýa gördüňmi ol bir erkegi, ol bir zenany ki, men ittehaze tutunypdyr, Ilahehu hawa, oň ilahy diýýär, öz haheşatlary, oň ilahy, öz ýürek islegleri diýýär. Gördüňmi sen şony? Kim şo? Ile görä bolubermelidir diýip, din depeläp ýören adam, öz haheşatyna görä ýaşaýar. Halka görä bolubermelidir diýip, Halykyň göwnüne degip ýören adam ýa zenana, şol adamyň ilahy Allah jelle jelaluhu diýýär. Meň ilahym Allah diýýär dili bilen. Emma ilah kim bolmaly? Halk bolmaly. Ekser-de ata-babalarymyz näjüre bolup gelen bolsa, biz-de şo jüre bolmaly diýerler. O-da bir gürrüň. Hudaý bilen pygamberiň mukabylynda, inim, sen her kime sen taby bolsaň, şolara görä boluber, ötenleň geçenlere görä bolubermelidir. Hany onda şerigat? Hany onda din? Hany onda Kuran? Hany onda yslam? Hany onda şerigat? Şol elah kim bolýar? Ötelinden geçenleri bolýar şol. Ötelinden geçen sen maksadyň Ymam Azam bolsa, mezhep başymyz bolsa, din diýanady öwsüren adam bolsa, ola Hudaý bilen pygamberiň adyny etdir bize. Ola bize görä boldy diýen zady ýok ki. Onça da la ýok, elaha elah ýok, illallah Allahdan başga. Sadaja kelimesi la ýok, elaha illa laýyk etaati ýok, illallah Allahdan başga. Pes onda gözde 24 saat ýaşaýşynda öz iýeniňde, içýäniňde, geýýäniňde, gözleýäniňde, goýýanyňda, her bir zadyňda, toýuňda, ýasyňda, Mamlaňda, muaşeratynda adamyň diýen etmeklikde, zenanaň göwni görmeklikde, hemsaýaň bilen mamlaň, hemsaýa bilen gatnaşygyň, hemme zadyň gözde sen şo taýda eger Hudaýa görä bolýan bolsaň, seň elahyň Allah onda. Ýok. Eger nebsiňe görä bolýan bolsaň, elahyň Allah jelle jelaluhu-da. Ýöne diliň aýtýar, Hudaý taala şonda Kuranda näme diýip bilýäň? Kuranda Allah taala şöyle gorkuzypdyr. Näme diýýär? Wa minen nasi adamlardan bazylary bar. Erkeklerden zenanlardan, Men ýekulu âmennâ billah, aýtýar Allaha men iman getirdim, we bil ýewmil âhir kyýamata iman getirdim. Allah Tagala näme diýýär? Adamlaryň etekden iddiasy bar. Men diýip aýtýar, imanym bar diýip aýtýar, ynanýan diýip aýtýar. Allah Tagala näme diýýär? Ve mâ hum bimu'minin, imanlary ýok diýýär. Imanlary ýok diýýär Hudaý. Fi kulubihim maradun, ýüreklerinde meliçilik bar diýýär. Ýüreklerinde meliçiligi näme? Bir Allaha görä bolmaklygy kabul eden akla, Yslama görä bolmaklygy kabul eden akla, Kurana görä bolmaklygy kabul eden akla. Belki täze at dyrnak ýaly diýýär. Fi kulubihim maradun fezadehumullahu marada. Allah da meliçiligini artdyrdy diýýär. Ve lehum azabun alimun bima kanu yekzibun. Aýtýan ýalanlary derekli, ýalandan dilleri edda iman etýärler. Şolar üçin bir ulakan Allah Taala azaby dertnak bar diýýär. Ve iza qila lehum la tufsidu fil ard. 18 aýat gelipdir şu taýda Kuranda. Sure Bakaranyň baş şagynda 5 aýat bar. Muhlisler hakynda. Yzynda 2 däne aýat bar. Çyn kafirler hakynda. Yzynda 18 aýat bar. Şu ady musulmanlar hakynda ki Allah Taala munafyk diýipdir. Şöyle la ilahe illallahny dili bilen aýtýarlar. Muhammed Resulullahny dili bilen aýtýarlar. Näme ahlaklar bar? Ve iza qila lehum la tufsidu fil ard. Her wagtyky şolara aýdylanda, ýeriň üstünde fesat etmäň eý, falany günäşi, falany haram şerigatçy, falany dogry däl diýip aýdaňda, yslama ters diýip aýdaňda, Kurana ters diýip aýdaňda, bi hijap dogry däl diýip aýtaňda, bu surat dogry däl diýip aýdaňda, bu mamla dogry däl diýip aýdaňda, Ve iza qila lehum her wagtyky şu ady musulmanlara aýtsalar, La ilaha illallahu Muhammedur Resulullahny dil bilen aýdanlar aýdylsa, we iza qila lahum her wagt şol aýdylanda, la tufsidu fil ard, ýeriň ýüzünde fesat etmäň, şerigata görä boluň diýip aýdylanda, olar näme diýerler, kalu innema nahnu muslihun, biz islah etýäris. Biziň etýän işimiz dogry diýip aýtýarlar. Öz günälerini towjih etýärler. Allah näme diýýär? Ala innahum humul mufsidun. La fesatkar şol diýipdir. Ki şerigat diýip helak etýärler. Ýeriň adamlaryň arasynda fahşa pahş etýärler. Munkerat pahş etýärler. Bir eker doňurdurýar, nagat adama zyna etdirýär, arak içdirýär. Bir bir toý tutýar, nagat adam tirege çekdi, tireke çekip baraky fesada mubtala etýär. Şoňa meňzeş bir mamla goýýar, bir klub goýýar, bir gör etýär, bir etýär. Adamdan küle fesat etmek sebäp bolýar. Ve izâ qîle lehum lâ tufsidû fil ard, kâlû innemâ nahnu muslihûn. Bizi yslah edýär näme? Beter gaty tutup bermäň. Biziň niýetimiz haýyr ki, biz işledýän işimiz dogry diýip aýtdy. Alâ innehum humul mufsidûn, velâkin lâ yeş'urûn. Düşünen hakda diýip aýdýar. Bilen fesatlygyny diýýär. Şolara Hudaý näme Kuranda? Munafyk diýipdir, bilýärmi? Şolar musulman doganlar, La ilahe illallah, ýok laýygy ybadat we laýygy etaati illallah, Allahdan başga hiç kim laýygy etaat däl. Türkmen şony nakla çykarypdyr, näme gadym türkmenler bilýäňmi? Biziň gadym türkmenlerimiz alymyşdyk, ulamamyşdyk. Gat çyn Kuran düşünilemamyş baganlar. Oň çyn la ilahe illallah mana şolar nakla çykarypdyr. Näme diýipdirler? Gewün gören jennet görmez. Sadajyk gepdämiş. Gewün gören jennet görer. Millet näme diýer şunda türkmen? Şu wagt şu wagt türkmen näme diýer? Ile görä bolubermelidir. Gewün gören jennet. Gadym türkmeniň sözi şu. Gewün gören jennet görmer diýipdir. Merdum näme diýer? Bu wagt millet näme diýer? Bu wagt millet näme diýer? Halk näme diýer? Şu halkyň gewüniniň yzynda, milletiň gewüniniň yzynda, halky razy etmäň yzynda. Gadym türkmen näme diýipdir? Gewün gören jennet görmer diýipdir. Ol hem näme şeýdipdirler bilýäň? Ol şeýle La ilahe illallah, Allahdan başga laýyk etaat ýok. La ilahe, ýok laýyk etaati illallah, Allahdan başga. Allahdan başga hiç kime bolmaly däl diýipdir. Biziňkiler hem düşünenok. Millet näme diýjek gardaş? Heý-waý men palan diýer, abraýymyz gider. Halk, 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 towuk käkiläberýärmi towuklar? Towuklar bar, käkiläp, käkiläp, käkiläberýär dämi? Bular-da halkyllap, halkyllap, halkylap ýörüp otyrlar. O şul adamlar Hudaý Tagalaň ýanynda munafyk bolup barýar. Näme diýip? Bilen agasyny. Halk, halk, halk. Halk bilen ýaşap gitdi. Halyk bilen işi ýok. Il bilen ýaşap gitdi, din bilen işi ýok. Kuranda ençeme aýat bar. Munafyk diýýär Hudaý Tagala şolara bilýäňmi? Munafyk diýýär. Wal munafikuna wal munafikat. Erkek munafyklar, zenana munafyklar, zenanlardan da bar diýýär. Zenanlardan munafyk bar. Ba'duhum min ba'd. Ba'dylar ba'dyna meňzeş ahlaklary näme etýärler? Ya'muruna bil munkar. Telekä berýärler diýýär. We ýenhewne anil ma'ruf, ýagşydan gaýtarýarlar diýýär. Şo nagadar lä ilahe illallah diýende bar, dogruja gaýtarýarlar. Dogruja gaýtarýarlar. Adam sakgal goýjak bolsa, o tomaşa özi. Zenanasy ýüzüni örtjek bolsa, adamsy tomaşa. Zenany gaşdan urjak bolsa, adamsy tomaşa. Adamsy ylym okajak bolsa, zenanasy tomaşa. Her tarapdan tomaşa. Näme diýip? Şoň peşini düşünmän edip. Onsoň ertir gün kyýamat bolanda şu Lä ilahe illallany aýdyp, munuň malahym lafzyny dogry aýtsa-da, manysyny dogry düşünse-de, maksadyny dogry düşünse-de, şuň tagazasyna görä, islegine görä ýaşaman erkek zenanalar ertir kyýamat güni Ýewme ýekulul munafikune wal munafikat lillezine amenu unzuruna nagtebis min nurikum qile irji'u weraakum feltemisu nura Şolar şeý diýip aýtjak diýýär. Syrat köprä münlende, syrat köprüden geçmeli indi. Tamam pygamberler bar, şehitler bar, şöhedalar bar. Pygamberimiz şo-da Allahümme sellim, ýa Allah sag-aman sakla, sag-aman sakla diýip diýýär. Pygamberimiz şoňa Syrat köprüniň ýanynda ummata doga edip durjakda, şonda nagadar Lä ilahe illallah diýen adamlar, erkekler, zenanalar şonda şeýle öwe gaýtjak bolanlarynda gap-garaňky bolýar diýýär olar. Indi ýola gitjek bolsaň saňa nur gerek-dä. Indi şo dokabin maşynyň bolsun, yşygy ýok bolsun gidibilmeýär. Sifr özde. Dokabin özde, Hilux özde bilýäňmi? Gijäň gap-garaňkysyna näme gerek? Nur gerek. Aýakdan-da peýda ýok, gözden-de peýda ýok, maşyndan-da peýda ýok, uçýandan-da peýda ýok. Göz gerek. Näme gerek? Nur gerek diýýär. Şonda syrat dogrudan geçmek bolanlarynda şu häki la ilahe illallah Muhammed Resulullah diýip bar ahy, şol islegine görä ýaşamany halkyllap geçenler bar, il illäp geçenler bar ahy. Şolar şo tada Ýewme ýekulul munafikune wal munafikat geçmeli bolanlarynda imanly, ýagny erkek munafyklar, zenana munafyklar imanly adamlar barýarlar diýýär, ho öňünde nur bar diýýär. Sagyndan nur, solundan nur, ho öňünden nur, syrat dogrudan rahatja geçip barýarlar. Bularda hem doganlary, gardaşy, daýysy, daýzasy, ejekesi, ýene bir zady, şondan diýýär, ýaňkylar gygyrjaklar diýýär. Ýewme ýekulul munafikune wal munafikat, ýatla ol günüňki, erkek munafyklar, zenany munafyklar aýtjaklar, kim üçin aýtjaklar? Lillezine amenu iman getiren erkeklere, zenanlar, imanly erkek zenanlar hor erkin syrat dogrudan geçip barýarlar, aýtjaklar ki, Unzuruna bize gözleşiň, gözleşiň siz neräk barýarsyňyz, nagtabis min nurikum, biz siziň nurlaryňyzdan nurlanaýly, siz öňe gitmäň, duruň biz-de siziň nuruňyz bilen, biz-de ýol aşaýly, heç zat nesip ala indi bir ýerden, dursana men-de gideýin-de diýýär-de. Öňden gitmän saklasana diýýär-de. Unzuruna nagtabis min nurikum. Olar näme diýýär? Qila irji'u waraakum. A, gidiň yza. Dünýe ýa yzda na nur paýlanýar. Faltamisu nura. Nur paýlanýar. Yza gitseň nur getiriň diýip aýtdy. Şu şeý diýip imanlardan gitjek bolup durka, şol birden feduribe beýnehum bisurin lehu bab. Birden diwar çekilýär diýýär. Oňa o gapdal o jennetlere garşy o gapdal gawadymda onda jennet bolýar diýýär. Bu gapdalda diýýär jehennem bolýar diýýär. Feduribe beýnehum bisurin lehu bab. Batinu fihi rahme. Bu gapdal jennet we zahir min kibelil azab. O gapdalda jehennem. Yunadunahum şonda häki la ilahe illallah Muhammed Resulullah diýenler bar. Yunadunahum gygyrjaklar ýa eý falany Falany, falany, Alam nekum ma'akum, Aýa biz siz bilen bile dädikmi? Biz la ilahe illallah diýdik, biz Muhammed Resulullah diýdik, biz-de namaza bardyk, biz-de araza tutduk, biz-de haja gitdik, biz-de falan etdik. Alam nekum ma'akum kalu bela, Aýa biz siz bilen dämi? Onda hawa, kalu bela, siz, siz bizi bilen geljek. Siz bizi bilen dämi? Hawa. Biziň biz bilen bile ýaşap ýadyňyz. Kalu bela welakin siz näme etdiňiz bilýäňmi? Fetentum enfusakum. Siz özüňizi fitnä goýduňyz. Ve garratkumul hayatud dunýa. Zindigi dünýe sizi aldadýar. We tarabbastum, imanly adamlara hemişe intizardadyňyz. Aý indi bular-da dargap gider. Hudaý diýipýä, samsyklap gelipýä, ilereken öwrüler, bäşgünlükdir bulaňky, ýene bir zatdyr bu diýip, ýa. Feduribe beýnehum bisurin lehu bab, batinuhu fihir-rahme, we zahiruhu min kibelihil-azab ýunadunehum, gygyrjaklar munafyklar imanly doganlaryny, Elem nekum ma'akum, aýa biz siz bilen nädikmi? Kalu bela, welakinnekum fetentum enfusekum we terabbastum wertabtum, siz şek etdiňiz diýýär. Siz şek etdiňiz diýýär. Hudaýa görä bolmaklyk, pygambere görä bolmaklyk, şerigatyň hökmi gelende. Ve garretkumul amani, sizi ýalanlar aldady diýýär, görýäňmi? Ýalan arzuwlar. Aý bizde la ilahe illallah diýdik ahym biz. Muhammed Resulullah diýdik, bir güne jennete gireris. Şu umyt arzuwlar sizi aldady diýýär, bilýäňmi? Çünki nada adamda şoňa hoş bilýäňmi? Nada adamda şoňa hoş. Abdullah ibn Ubeý diýen adam, Abdullah ibn Ubeý diýen, munafyklaryň başlygy. Dädesiniň ady Abdullah, oglunyň ady Abdullah. Ogly muhlys müşrik, dädesi munafyk müşrik. Öljek bolanda şol adam iberýär, galybyn ogluny iberýär. Bar pygambere gel diýýär. Onuň pygamber şonuň gelýär otaň. Öljek bolup ketdi. Zyýaratyna gel diýýär. Ölýär soňra. Pygamberimiz öz mübarek tüýküligini agzyna degirdi diýýär. Kefenledi diýýär, öz donuny kefen etdi diýýär. Jynaza okydy diýýär. Gabrystana gitdi diýýär. Aýat indi diýýär, Fela takum ala kabrihi. Gabryna-da barma diýip. Gabryna barma. Wela tusalli ala ahadin minhum mata abada. Ebeden mundan beýläk şun ýalak ady musulmanlara namaz-da okaýamagyn diýip. Hudaý Tagala aýtdy. Wela takum ala kabrihi. Olar gabryna zyýarata barmakdan hakyň ýok diýipdir. Näme diýip? Innehum keferu billah. Allaha kofr edigili. Şerigaty inkar edigili. Şerigaty inkar etmek däl, şu diniň mukabylyna ile görä bolmaly diýen. Din bir zat diýipdir, ile görä bolmaly diýen. Halyk bir zat diýipdir, halka görä bolmaly diýen. Şu inkar da näme şi? Inkar o şaky dolmamy? Alam nakum ma'akum qalu bala hawa walakinnakum fatantum anfusakum wartabtum wa garratkumul amaniyu Hawa. Sizi ýalanlar aldadýar. Hatda jaa, keşil şeýdip ýaşap ýadyňyz, ölüm geldi diýýär. Ölüm indi başa geldimi? Hawa. Fel-ýewm, bu gün diýýär Hudaý Tagala, la yu'khadu minkum fidýe. Sizi munafyklardan Allah Tagala men hiç bir fidýe kabul etjek däl. Ve la minellezine keferu. Kafirlerden kabul etjek däl. Ikisini des-deň getiripdir bilýäňmi? Kafirlerden kabul etjek däl, ady la ilahe illallah Muhammedur Resulullah diýip, musulmandan kabul etjek däl. Ma'wakumun nar. O jaýgaňyz güne jähennem diýipdir. Kim üçin? Şol la ilahe illallahu Muhammedur Resulullah diýen adamlar. Innel munafikin fid-derkil esfeli minen nar. Hudaý Tagala munafyklar iň ki jähennemiň etek tabasynda boljak diýdi. Olam şo taýda musulman doganlar mana geçenlerden toba edeýin. Bilmän edipdiris, toba edeýin. La ilahe illallah Muhammedur Resulullah dogry aýdaýyn. Manasyny düşüneýin. Maksadyny düşüneýin. Fazylatyny bileýli. Ýöne Lä ilähe illallah diýeniň peýdasy ýok. Maksadyna görä ýaşamasaň. Tagazasy näme? Islegi näme? Islegi şi, diňe bir Hudaýa görä bolmaly. Fakat lupby kelam şu. Taňyrsyz ýelek başy gymyldamaz. Şoň maksady, islegi näme? Gewün gören jennet görmek. Allah Tagalaň gewüne degip, hiç bir adamyň gewünini görmeli däl. Eneň bolsun, ataň bolsun, aýalyň bolsun, adamyň bolsun, her kim bolsun, meň Elahym Allah. Meň Rabbym Allah, meň Fermanrewam şol, asman ýeri ýaradyp duran şol, ýaradan şol. Bir geň galmaly zat däl şu wede. Şu asman şu ulukollygy bilen kime görä Hudaýa görä. Biz şujagaz bolup indi Hudaýa görä bolmajak bolup ýörüs. Ve lehu esleme men fis-semawati vel-ard. Has şu Allaha teslim, asmanda ýerde hemmeler Hudaýa görä diýýär Hudaý Taala. Tew'an ew kerhen. Höwes bolsun, höwessiz bolsun. Asman ýer hemme Hudaý Tagalaň elinde bolýar. Fehel entum muslimun? Siz teslim bolýaňyzmy diýýär Hudaý Tagala. Asman ýer Hudaýa bolýar. Fehel entum muslimun? Siz musulman bolýaňyzmy? Ýa teslim bolýaňyzmy diýýär. Olam şo da inşallah taala. Ha, jan. Olam şo gabryň üstünde däl, men ölende. Şu üç tane soraga jogap berip bilýän da. Jogap berip bilýän. Eger yhlasyň bolmasa, Yslama görä ýaşamasaň, Kurana görä ýaşamasaň, gabyrdaky soraga jogap berip başarmaýarsyň. O taýda we hussile ma fis sudur, ýürekdäki çykjak o taýda bilýäň. Diliňdäki däl, bu taýdaky soraglar hamana ýadalaýaň-da tekrar edip tekrar edip bilýäň, jogap-da beräýýärsiň. O taýda ýürekdäki dili çykjak. Bir zat bolýarsyň günäkär bolýar-da. Bilip durka hata etýäň öwürýäň, hata etýäň öwürýäň, hata etýäň öwürýäň. Allah Tagala o bendeleri gowy görýär. Jogran etýär edýänlerini bilýäňmi? Israr etmeýär günähe. Ýalňyş bolýar, dolanýar. Ýene ýalňyşýar, ýene dolanýar. Ýok. Olar mu'min adamlar, mu'min zenanalar. Yz ýany toba edip dolan sadaka berip doga edip ýaly öwlen etjek äýtme adamda ýalňyşyny düşünenem toba etýärler. Allah olary gowur ýahy. Emma ýok, ile görä bolubermelidir. Halka görä bolubermelidir. Ganymat bolsa bolar, şy hatar hem. Ýakynda biziň yzyň alanda beter känler. Onça-da musulman doganlar Hawa, şu imany öwrenmeklik gerek bolýar. Şuny ýaly jeleseler ki, mesjitlerde şuň goýulýar, şu iman öwrenmeli üçin, şu ahlak öwrenmeli üçin, şu yhlas öwrenmeli üçin. Allah inşallah towfyk bersin, inşallah jeleseler bolar durar. Çarşenbe güni çenli Allah nesip etse. Ýataşan inşallah. Murşid inşallah hayır inşallah Allah nesip etse jelesämize geler. Biz inşallah hayır doga edip berer inşallah. Onun ýaly ulakan pirler inşallah taala gawluklaryndan we nuraniyetinden inşallah istifade eder. Wassalamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh. Allahu Rabbi vel İslamu dini ve Muhammeden Rasulullahi ve yakini Adnu ileyhi.